Salam gadyrly görüjülerimiz. Bugün men size türkmen mantysynyň edilişini görkezmeli belli. 6 adamlyk mantyň içi üçin men 1 kilo et, 500 gram etiň ýagy, 3-4 saň soğan, ýaty kädi, 1 çaý çemçe burç, 1 çaý çemçe duz. Hamir üçin olsa 1 kilo un, 2 ýumurta, 2 nahar çemçesi duz we suwlanýan.
Mantı gadanıňyzyň bölümlerini ýaglap, bütün mantylaryňyzy üýüp gaýnap duran gadanyňyň üstüne 45 minut pişmäne goýuň. Tomosha edeniňiz üçin köp minnetdar. Like basyp, komment ýazyp, subscribe bolmaňyzy unutmaň. İşdäňiz açyk bolsun, janyňyz sag bolsun. Ýene-de görüşýänçek. 6 kişilik mantı üçin. Bugün aýr-aýr.